Türkmenistanyň häkimetleri çörek etmezçiligi meselesini çözmeň ýerine iki gezek nowata durmagy we ruhsat berilenden biraz artyklan satyn almagy tynançyan raýatlary ýygyrlamagy dowam etdirýärler. Bu aralykda 11 fevralda Halk Maslahatynyň Nowatdan daşary mejlisiniň geçýän güni döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň käbir görnüşleri birden köpeldildi we bahalar arzanlady. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä polisiýa Aşgabatda çörek satywyna gözegçiligini güýçlendirdi. 11 fevralda Erden Bahtiýarlyk etrawynyň döwlet dukanlarynda polisiýa işgärleri ikinji gezek çörek satyn almak üçin gaýtadan nowata durýan raýatlary gözläp tapdylar we polisiýa bölümine alyp gitdiler. Döwlet dukanlarynda her adama 3den köp çörek satylmaýar, ýüzlerçe adama ýetýän nowatlar satyw başlanmagyndan birnäçe sagat öňdürýär. Çöreğin çäklendirilip satylmagyna garamazdan hemme çörek yetmeýär. Ýa-ni ýakynda çörek etmezçiligi Aşgabatyň bir kararlyk etrafynda alyjylaryň nägileligine sebäp boldy. 9 fevralda Erden çörek satylanda Bereketli bazaryndaky dukanyň aýnasy döwüldi. Şahyatlar nowatda duran adamlaryň ýartynyň çörek satyn alyp bilmänligini aýtdylar. Gaharlanan adamlar nägilelik bildirip aýnany döwüpdir. Döwlet eýçiligindäki dukanlarda çörek döwlet tarapyndan ketgitlenen bahadan 1 manat 20 teňeden satylýar. Her adama 3 çörekden köp berilmeýär. Hususy dukanlarda satylýan çöregiň hili-hat ýokary bolup bahasy hem birnäçe esse gymmada düşýär. Bu aralykda 11 fevralda Aşgabatyň döwlet dukanlarynda haritlaryň görnüşleri adatdakysyndan köpeldi we bahalar has arzan goýuldy. Habarçylaryň sözlerine görä, mysal üçin Mahtumguly köçesindäki 14-nji dukanda ösümlik ýagynyň litri 32 manada, kartoşkanyň 1 kilogramy 5 manatdan satylypdyr. Habarçylar bu bahanyň arzanlydylan hasaplanýanlygyny sebäbi ösümlik ýagynyň adatça 38 manada durýanlygyny belliýärler. Şol wagtyň özünde de dekabrda ýagyň subsidiýalenen ýa-da arzanlydylan bahasy 10 manatdy. Habarçy nyrklaryň birden arzanlamagynyň paýtagtyň ýaşaýjylaryny gen galdyryndygyny aýdýar. Aljylar gaty gen galdy. Sebäbi önümleriň şeýle görnüşleri we bahalary ýokdy. Adamlar muny şu günkü ýygnak bilen baglanşdyrýarlar. Adamlar bu bolçulugyň geňeşiň maslahatynyň ýapylmagy bilen gutarjakdygyny düşünýärler. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. 11 fevralda Türkmenistanda ýurdun ýetaty kanun çykarjy organy Halk Maslahatynyň Nowatdan daşary ýygnagy geçirildi. Prezidentiň ýolbaşçylygyndaky bu edara geçmişde döwlet baştutanyň yktyýarlyklaryny geňeltmek we ilatyň ýaşaýyş derejesiniň epesli petelmegine sebäp bolan döwlet ýeňilliklerini ýatyrmak barada ençime karar çykarpdy. Ýurtda görülýär sizlemelik ykdysady krizisyň fonunda bolup geçýän häzirki maslahatyň gün tertibindäki meseleler köpçülüge öňünden mälim edilmedi. 2017-nji ýylyň gözünde duran azyk krizisi we işsizlik pandemiýa döwründe hatam erwetleşdi. Şu gün Türkmenistanyň ilat köpçüliginiň durmuş derejesi görülýär we edilmedik derejede peteldi. Şu gün vilayet merkezlerinde de bahalar garaşylmadyk ýagdaýda peteldi. 11 fevralda Türkmenabadyň bazarlarynda et, köke, süýji, margarin we hojalyk üçin himiki serişdeler ýaly önümler arzanlady. Etiň 1 kilogramy 60 manada satyldy. Ýurdun içinde öndürilen süýjileriň 1 kilogramy 40 manatdan 25 manada düşdi. Bahalar ortaça 10%-dan 40% çenli arzanlady. Bu arada 11 fevralda Azatlygyň Türkmenabaddaky habarçysy gurrun berdi. Türkmenabadda bahalaryň arzanlamagy daşary ýurtlardan getirilýän önümlere, şol sanda Özbekistandan, Türkiýeden we Irandan import edilýän azyk önümleriniň narhyna täsir etmedi. Alkogoluň we çilimiň bahasy ütkemedi. Öňkü ýyllardan tapawutlykda şu wagt çilim köp ýerde satylýar. Çilim gytçylygy aradan aýrylyp, her gutusynyň bahasy 55 manatdan görkezilýär. Emma köp adam her sanysy 3 manatdan bir-birden satylýan çilimi köplenç satyn alýarlar. Habarçynyň sözlerine görä pul ýetmezçiligi muňa sebäp bolýar.